Aşkym, näme etýäň? Ýatyryn tursap, ýaňy işden geldim, näme boldy? Senden bir haýyştym barmy aşkym? Tualet banýanyň suratyny ugradaý, remont etdirjek birazdan näle düşemiz bilemzog-a. Eý, telefonyň kamerasy işlänok-da, ony eý, şonda-da garaşyp bolmandan. Bile, ejem açylaý-da, bolaý-da, açylaý. Heh, açyldy. Hany ugratdym. Aý aşkym kiçijik eken-ä siziňki. Kiçi dälmi ýa, bolýa şo meň özüme. Hany senem ugrat hany. Toba toba. Ýok toýma seret şu tipiň görkezişi. Aşkym. Gara gözümiň garasy, garaň gijämiň çyrasy. Uçsana. Ba, ejeň aryň ýadyma jaý diýýän ha. Otursaň men gabra giremsoň aýdaýmaly seniň. Pulum-a ýok, arkaýyn bolaý. Jan. Aýpanda alyp beräý-ä, pul soramok-a. Wiý, muny bolan bolşuny. Ölýänem bolsaň ýok şu aýpada. A bediň baý-uý. Jülpat isläňokmy, jülpat, jülpat. Gyýw, alyp bermeseň bar-a. Alyp bermän geç. Goý, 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 ne satyşyňmy şu? Hı? Ýok. Sen görýän ony meň bilen oýun edesiň gelýär eken. Alyp bermeseň alyp bermän geç. Agzyna sıçaýyn. Görýän ony oýun edesiň gelýär eken. Çykanok, muň gülüp ýatyşyna garalyň-a. Haýyş podpisat ediň iş Sen ahyry bolupsyň dälimi bolupsyň. Gumuluk tan diýip iki sany gumuluk tapdyň onam žiwoý iýdiň-a. Bravo Zibal aýtdyň hazir gumuluk tapylar da. Aaa janu. Näme beýle seredýä? Näme boldy? Sıçasym agyrýar. Men gitdim çupa çora yngyran adyr. Bokuňy bermäne jik gömelek iýä. Aý janu! Näme boldy? Bokuňy bermäne geýir. Olam gül ýaly sıçyp otyrdym. Birden götüme gowaça girdimi namemi görsene. Ýalan çakypdyr seň götüni. Alo, dilgomatmy? Erik Karakylyň ýanymdaky dostumyň götüni ýylan çakypdyr. Ýylany çakdy. Erk gala ýaz. Seret biz barýançak seň ullakan kömegiň gerek dostuň üçin. Name etmeli, name boldy-da taýyn, name etmeli? Seret jigim, seň dostuň jany howp astynda. Biz barýançak zäheri sorup çykarmagyň gerek. Düşündiňmi? Name etmeli? Täzemi bolupsyň sen birazajyk. Men beýle agamy ýok etýä bolmasa. Alo. Men ýa güýjüni zormaly şuň. Biz barýançak çydamaýar, zäher gana ýaýrasa ölýär diýýän dostuň. Aa, sen gylyp sormajak bolýaň. Ha, köp bile ha. Ha, alo, siziň gylymy nahali bolupdyr. Alo. Olam men şeýdip doňkaryp durmaly menami diýdiler. Bileňmi, çulugyň sesi bäri gowja. Olar geläýinçä çydamaly bolýaň, bolmasa-da ölmeli bolýaň. Maňa hiç zada garyşma diýdiler. Aşkym, men geldim. Gel sen bilen kowalaşayım oýnar ýürejigim çaşsyn. Kakasy gelen bolsaňyz gowy zat bize kim gelir? Gürle berelim. Men şeýle bir seni küýsäp geldim. O jaýa geçmäge-de ýagdaýym ýok. Edil şu taýda. Aý! Wah diýip, aýda götüň berýäňmi düşe sal. Kakam, aýtma ki maşyny döwli diýip, oňarmaga geldi. Haýyrdyr kölekan? Damýamy? Bak şulan damýa da. Düýbünden ýokary gidip. Biçer, biçer bunu. Salam ädik, gowy ýagdaýlaryňyz? Oçuryň soňy kimka? Oý jany jany gel jigim gel men oçuryň soňy. Oý goý goý goý. Baýu baýuşki baýu, ježe noşik mat baýu. Oý daýyjan çagany abady oturmaňda, ejesi ýokmy oň? Waý jigimjan ejesi daýymyň 50 ýaş toýy bu gün şoňa gitdi. Bulam zor aglaýa gulagy agyrýamka nämekä şoň üçin geldim hassana. Jany jan oglum goý goý. Oý jany jany gel gel getir maňa ber daýyjan ony maňa getir. Aý jigimjan saňa-da azar boldukda. Oha! Bir kemmizem şudy, çagany oýduryp bilmän otyr. Waý daýyjan bu çagaň garny aja, emdirsem bolarmy? Waý jana jana. Waý jigim çagaň garnam ajygandyr. Süýdünem öýde galdyraýypdyryn-a, emdirseň kem-ä bolmazdy. Waý emdirerin men näme emdirmän, al oglum al. Eý Allajan biri bar. Birisi alma biri nar. Getirseň gyzym men getir. Gelinleriň äri bar. Hüh-hey. Sesini goýaýdy. Eňe! Eňe! Ya seri volk, ya тебе съем. Ay seri volk, iýme meni, iýme. aşkym sen öçür. Ýok sen öçür. Öçür aýdan aşkym. Lubiş meni. Da da da. Ya seri bol. Ya tbesim. Aşkym bärde meni iýjek diýä. Iýdirjekmi? Agzyna pyçagyny urup diýä. Oý sana. Aşkym saňa häzir jaň etjek. Ty ço nýuk bitirýäň ştory? Seri bol. Ya seri bol. Gidäýdä şu taýdan ýa näder ýybanyňy bork edýäň, paçlaweski düşündirip otyryn güjük. Men saňa ýeňýän. Görýän welin şarikleň müşahede edýär öýtýän. Öýtse. Dostum, uzak ýaşa. Ähli kollektiwimiziň adyndan, ähli talyplaryň adyndan, ähli kursdaşlarymyzyň adyndan, ähli komnatdaşlarymyzyň adyndan gutlaýan. Talyp bolubam ýaş söýüjerdiňiz uly bagt. Sag bol, sag bol dost, saňa ýakasyn. Içmeýänler bilýäň, balyk çalyp soň bir sürprizimi daýarlar. Saňa talyp tortuny taýynladym. Özüm etdim. Garaşdym. Eý dost jan, senden aždaýdym, tort bişirdiň men, sag bol radnoý. Diliň etdi üfle, arzuwyňy ýet radnoý. Allajan bütin dünýä ýüzünde okap ýören türkmen talyplarynyň janyny sag okuwlarynda üstünlik Allajan sag amanja ojaklaryna gowuşmagyny arzuw etýän. Tortumyz näl bolupdyr. Anakonda. Juma ablaýda naharlar-a gowy bolupdyr, eliňe güller bitsin. Nasyrdyn oglum. Aýu, bu näme meň ejeme näme gaýda diýýän? Iki ýyl ýagşyşyp ýörüs. Men seň ejeňe bir saparam daýza diýemok. Eje diýýän. Sen bary seňleşemizmi? Beý diýemem. Daýzaň bolsa daýzaň diýerin, näme diýerin o? Senem eje diý. Ýa kaka diýmäýinmi, ýa baba. Eý, wapşe-de atama-da meňzäp dur ejeň. Bolýa özüňe publika işleme gelsin gije gelip otyr. Çaýyňyzam geldi ana. Mamaş muňa eje diýeni biläýse. Başyndan bellidi seň şeýle etjegiň. Sebäbi sen meň garnymdakam palçyň eşegi degip gitdi. Şonda sanjy başlady. Iki gün heleý aldym diýip, heleýiň ejesine ejemi diýýäň. Nälet bolsun pul. Şu iň belkisi seret pudra. Ilkinji götüm düşende çalypdym. Indi aman. Gitdi şoň önüne süýji nazarlaň bişir. Halaýan nazarlaň şoňa bişir. Jumariç. Mıçına oğlum benim, mıçına aytıcım benim, oğlumun oğlu. Sen ayt kakam oğlum ya, ejeni. Vay, enesi ne perejemaýşy. Çagamyz ikimizem gowy görýär, arkaýyn bolaýyn. Ikisinem gowy görýär aýna. Çok altyjygym kakyňam ýa ejeňi gowy görýäň. Ikisinem gowy görýän. Eje bolýar goýaýsana çaga oýun oýnap otyr aýtda ikimizem gowy görýän diýdi. Bolýar oglum bolýar şol. Haýsam bolsa birini saýlap bilýändir çaga ullakan oglan indi. Ikimizem gowy görýän inisi. Dedim ketelesmesene bolanak şo bolanak. Altyjygym ýa özleňi saýlaýaň. Waý inisi вы что jumaýsa что ли? Ýa-da kakyňy saýlaýaň haýsam bolsa birini saýlap. Bolýar bolýar dur bir minut. Aýt oglum kimi gowy görýäň aýt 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 oglum. Kakamy gowy görýän. Öz çagamyň çagasy da seni jan jan jan. Salam dali. Men dünýädäki ähli bloggerlaryň jadygöýi. Bu gün men seniň syryňy açmana geldim. Kimiň? Meňmi? Hawa hawa sen. Sen dünýädäki iň güýçli zehinli bloggerlaryň biri. Kim? Menmi? Hawa hawa sen. Gyzykly ýerem indiki hepdäniň içinde seň on müňden köp podpisçiň bolar. Kimiň? Menmi? Hawa hawa sen. Esasyry. Gyzlaryň lentasynda-da seň laýnlaryň bolar. Kimiň? Menmi? Ýybanmaý sen. Kim? Menmi? Ýok bile sen eneň. Kimiň menmi? E sen ýubanmaý. Kim menmi menmi ondan başga söz bileňokmy? Kim menmi? Ýok bile sen eneň agzyňa senin ýok bolaýma diýip gitme. Emre! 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 Agzyňa sıçayım agzyňa E şeýdip saýlaman iýsene, etini iýýäň-le ýöne. Etini iýýän mam öldüň-le, ýo şeýdip aç gözlük etmäý-de. Birazjyk bürünji gaty bolupdyr bilýäňmi? Aýtdym-a men saňa birazjyk bugda dursun diýip. Alym ury bolupdyr özem seret. Heh. Gara saçdan görünerim Bakyp duýmaly gara. Eý dogan, ejeň dalbaýopmy sen, ýubanmy sen? Şular ýaly sogan ekilýärmi iýjek, syçyp ekdiňmi, petuh?